Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 4 yanvar hepdeniň 2-nji güni 2020-nji ýyl. Siz ýene de Türkmen Halky Dewleti kanalyna hoş geldiňiz. Men siziň bilen şu gün esasy gepleşjek zadym bir kısa videolar görkezip siziň bilen Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça gürleşekdim. Ine şu gün biziň bilen şu gepleşikde Timur Serkerde hemişelik ýaly gatnaşýar. Timur, biziň vatandaşlarymyz bilen salamlaşak bolsaňyz ine wagty geldi. Salam idi vatandaşlarım. Sağ olun Timur. Yine şu gepleşir başlanana men birinji tragediýadan başlaýyn. Yine 31-nji ýanwarda yine pardon 30-nji dekabrda akşam yine şul ýaş talip Beýgül Nowatowa Minskiň Gosudarstwo Uniwersitetinde okuyan talip özüni asyp öldürdi. Şul gyýjagal biziň vatandaşymyz pul ýagdaýy, ýani maddi ýagdaýy pes bolan soň, öz okuwyny töläp bilmän soň, öz apşyryny töläp bilmän soň, ýanyna ýaş gyýlar, joralary, ýol bayramçylar giderliýenne men eşigim ýok goşgy, daşary -14 gradusdy. Çyk bilemok, bagşlan diýip ýani joralary gidenne wannada özüni asyp öldürýär şu gyýjaga. Näçe bu asyp öldürýär? Sebäbi Türkmenistandan muňa diňe $50 geçirýärler. $50 kartadan çekmek üçin bu gyýjaga diňe iýmetine sarf edýär. Muň öňü garank. Şu gyýjagadyň öňü garank bolan soň, şonuň üçin şu gyýjaga özüni asmaly bolýar. Ine şuraya biziň bir talipimiz, vatandaşymyz ýat ýerde ölüp, ine oň jesedini Türkmenistana elbetde eltilmez. Onuň maşgalatyna, ene atasyna eýýän bir uly tragediýa. Ene atasy şoňa kömek etbilmän, konvertasiýa etbilmän, pul geçirip bilmän, olar bir tarapda inni ölen soň ömürlük şo ýerde jaýlanyp, her gedek Belarusiýa gitmegen bir ul problem boldy. Her ýyl 31-nji dekabr gelende bar maşgalar toý edip, bayramçylyk edip, ýani başlanana bul maşgala inni ömrü ötünçe diňe şu gyýjaga agyr ýagdaýda boldy. Şul ine gyýjaga biziň vatandaşymyz diňe bir mysal. Ine haçanla maňa biziň vatandaşlar ay ine siz halky galdyryp oda çak bolýaňyz diýseler ine şu mysaly berin. Şu ýan mysal köp. İnternetden hepde bir kısa talip ölküp otur. O bilýän adam, bilýän adamlarymyz, bilmeýän adamlarymyz aýtsak mundan beter. Şonuň üçin men öňüm aýtdym, bir aýda şu rejima şu rejimiň saklanyp duranyna, şu rejimiň halka täsir edýänligi üçin, erbet täsir edýänligi üçin, betbalçylyk salýan üçin 150 adam ölýär. Ölýär, türmäge batyrlanok. Ya временно ýani izolyatora batyrlanok. Aktivistler ýaly. Ölýär. Diýmek ýagdaýlar gatagyr. Biz oduň içinde köz bolduk. Oda hiç eýem köz bolduk. Şonuň üçin haçanla bir aýdyň ýüzüne 150 adam aýda ölýär. Bir ýylda 1700 adama goly ölýär. Takminan. Mümkin köp, mümkin açyk. Ine 1700 adam şu rejimden kösenip daşýol ýurtlarda içinde ölýän bolsa, bizde eger galan ýagdaýymyzda 1700 adam ölmez. Anladın? Mümkin 1700 adam türmäge batyrlar. Ola mümkin näme? Ýöne ölmez. Ine haçanla siz ine DVT ya başga bir aktivistler ya başga bir topar ya başga bir opozisiýonlar sizi galyň öňe biz kanunlaryň esasynda ýöremeli parahat ýoluna biz konstitusiýany gorap Türkmenistanyň bandit hökümetiniň ýol başçysy Berdimuhamedowdan watanymyzy goramaly diýip çykanmyzda biz öldürmediler. Gaty ise o meşrutga basarlar. Şonu etmedik ýagdaýymyzda ýylda 1700 sany adam ölýär. Aýda 150 sany adam ölýär. Ýadymyzdan çykarmak. Şol sifirleri. Haçanla birisi de ay siz odat ýaňy diýseňiz, ol rejimiň provokator adamydyr. Sebäbi ol hemme zady bizden gowy düşünýär. Sizi ýene alyw ýoluna, uhlatmak ýoluna sokýar. Diňe gorkulmak bilen. Biz gorkup köz bolduk. Ýadadyk, hormatly vatandaşlar. Şoň üçin şuraya Nowat Beýgül ýaly maşgalalar gün-günden diňe köpeler, peselmek. Men şoň üçin size
Men şoň üçin size aýtjak bolan zadym, her wagt gözüňizde şu sifr bolsun. Bir ayda 150 adam minimum diňe şu rejimiň esasyny ölýär, gitýär. Daşar ýurtda, Türkmenistanyň içinde, ýat ýerlerde, onun üstüne de ölen adamlar daşar ýurtda, cesetleri daşar ýurtda galýar. Şonuň enatalary, şol görmäne mümkinçilik bolarmy, bolmazmy belgisi ýok. Kaçan da o wagtda ölse bolýar, baryp aýyny ýylyny sadakalaryny berip, ýa golumçyga çykyp bolýar, bir ýatlap bolýar, bir el ýeterlik ýerde. Şol wazmanyşsam ýok. Şoň üçin biziň agyr ýa-ki kynçylyklarymyz mundan beter. Men şoňa size çağırýan. Indi biz ikinji süjete geçeli. Taliplerin meselesi öňüme aýdyp gelýän kyn, özüne iş tapýanlar we özüne iş tapmaýanlar we ýürüýte talip bolup şöyle baryp okuman, diňe biznes edýänler we her hil adamlar we ýöne köpüsi ýa-ni 18 ýaşly, 17 ýaşly, 19 ýaşly okuw turan adamlar. Daş ýurtda ömrüne bolup görmedik. Şu ýaly ýagdaýa girende bular aljaýarlar. Ol dogry. Bular hemme zady inanýarlar. Bular bandit hökümete inanýarlar biz ýaly. Ýöne biz Allah we Allah bu hökümet bizini ýüzüni bilýär. Ýöne bular ýagdaýlar intek düşünmeýän, öňüni garan görüp özüne kas edýärler. Bu halkyň tragediýasy. Şu halkyň tragediýasynyň iň günäkar adamy, fundamenti, günäkar fundamenti Berdi Muhammed. İkinji süjede geçeli. Ýadyňyzda bolsa biz size aýdypdyk, ýa-ni Afgan serhetine, ýa-ni Afganistanyň territoriýasyna, Türkmenistanyň territoriýasyndan atylyp bir görgüli Abdulkerim öldürildi. Ýadyňyzda bolsa. Ýadyňyzda bolsa biz aýdypdyk, o görgüli adam şo ýerde Şirboý ýygmana gelip, ýa-ni öz narjagy bilen bir düň çürejegi bilen geldi. O görgüli kellerinden atylyp öldürildi. Ýadyňyzda bolsa ol adam yararsızdy. Onu ya bu provokasiya hökümet tarapyndan bular birden 15-nji ýanwarda halkymyz galsa Yanukoviç ýaly bir fortoçka bolar gaç gitmäne ine häzirden eýem Afganistanyň ýa-ni arasyndaky uruşy galdyryp başlaly gerek wagtda biz muny diňe ýa möçörni ulanyp bilýärdi. Täzeden başlamaksa eýem galan gyzyp duran zadyň möçörni ulansak halk şuňa sink gidýär. Watan gorumana Afgan halkyna garşy görüşenler bizem şu wagty baýlyklarymyzy ýygnap gaçyp bizi bir kyl halk ellemýär. Biz adwokatlar bilen gizlenip zat edip ýa-ni baýlyklaryny neme edip akyny eder. Ondan halk bizi ýadydan çykarar diýip edil Yanukoviçiň senariýasy. Mümkin şoldur provokasiya hökümet tarapyndan. Sebäbi sallat beýleki ýurtdaky adamy atmaz. Onu ýa gahrmançylygy ýok salladyň, eskerin. Ola bir. İkinciden, eskeri her bir atın okunu baryp atçol etmeli. Ol öldürmäne atyn bolsa, öldürün bolsa, ola oku üçin jogap bermeli, öldüren adam üçin jogap bermeli. Basyljakdygyny gataw bilýär. Eskerin hiç haky ýok. Hökman suratda izinle ýa bir ofisier, ýa bir MHM ýürütülüşden gulluk gelip şol provokasiýany eden bolmaly. Bir aklyna sygjak provokasiýa däl. Ýürütülüşden provokasiýa. Feridin, şol provokasiýa bolanyny şol bir Yanukoviçiň senariýasyny ýatlady. Ýadyňyzda bolsa Yanukoviç gaçyp gitdi. Şo wagtdan Putin'e haýy edip Krym aldyryp uruşam turduryp şo ýerde gaçyp gitdi. Yanukoviç ýadyna düşen ok adamlar. Şo gorslar bilen görüşüp, ýa halkyň güýji gitdi, halkyň aňy, pikiri ünsü şoňa gitdi. Indi feridin, edil şoraya senariýa bolup bolýar. Olmaýaşyna halk galaýsa, birden galyp başlasa, bu şart ýagdaýda Afganistana uruş durdurup, Afganistan halkyny Türkmenistana sürer. Biz näme etmeli? İçinde daşynaklar gelip öz watanymyzy gormaly. Berdi Muhammedow, Haramdar, hemme bu zatlar başga da diýdik ki, watan gorma. Bir kyla gider şu wagtda bular gaçyp ýetişer, maşgalalaryny gizläp ýetişer, advokat tutup, ýa-ni abaronany goýup ýetişer. Mümkinçilik bolar. Sebäbi eger başga ýagdaýda gaçyp gitse, ertesi biz onu kowlar hem ýerde. Tapar sony. Advokat alyp ýetişmekkä külün çykar. Ine şol senariýany edip bir 6 aý kislorodny padушка edip, özüne abarony gurup, pullaryny
oğurlan yerlerinden çıkarıp satıp ataylar gizlenip abaronu tutoriali yine şunu yürütürleştirilen vakt değil, mühlet, şunu alacak oluyor. Şunu haramzada halkın fikir etmeyen, dine öz bekvidin, bütün ömrünü doğulundan beri dine öz bekvidin çözüp gelen bir kezza yol var, şu iş ete şuraya oluyor. Yine söyledim, bize bir materyal oluyor. Ya şu Afganistan'la terkette bol köştü. Şu yerde ünsörteniz yani görülü. Şu yerde ünsörteniz bir mi? Ne bilin birader, yine mi Tangı Türkmenistan'ız? Ne bilin yine mi Serhada? Yine mi Musallah şu dagiyaz? Eşitcanı mı? Meni eşitcanı mı? Diyelim. O tarafta şu Befer Güryan'ın Türkmen terkedi. Diğerdekiler Afganlar. Şu Afganlar yani video yerler. Şu şeyler diye. Yürüyte Abdülkerim'in Ne bilin birader, yine mi Tangı Türkmenistan'ız? Ne bilin yine mi Serhada? Yine mi Musallah şu dagiyaz? Yine mi Serhat? Serhat lisi. Bilere kayırıyor mu? Gurrun yok bunlar bile, gurrun yok bugün. Namçı gurrunlaşman. Gurrun yok. Ben gurrun. Mana gurrun mana şunun ucunda bugün. Gaylı kanlar getiriyor biri gurrun çek kota. Gurrun bakımı terketçi durumda. Türkmenistan terketçi. Oynamana, girmene. Namişin mani irabata. Yakıt gorkadan mı? Ya gurrun yok. Gurrun yok. Ya gurun yok. Gurun yok, pasa gurun yok. Mesela yok. Billak şuar la aylancakta bile öyle uyuma geliyoruz. Gurrunlaşman basında. İyi gayret. Tanıyor musun? Şu uçuruyorsunuz. Yine şeyden, hormatly vatandaşlar. Şu videoda siz gördüğünüz Abdülkerim'in maşgalası, yani doğun kardeşleri gelip arcak olup geldiler. Şöyle atıştılar hem söğüştüler hem inni Türkmen serketleri, yani serketçiler bularla gürleşip, yani ırdalaşıp, yani yadayları gobuluşturacak koyalar. Yöne Afgan milleti, Afgan halkı, Afgan yani Abdülkerim'in ölen kardeşleri aralacak koyar. Görüyor musun? Bu iki doğun halk. Bizim hakkımız yok. Daşarı yurttaki adamı Türkmenistan'ın içinden atmak. Yadınızda olsa Putin Rusya'nın içinden raketalı iver Ukrayna'nın bombide diyor. Edil şolla. Bizim hakkımız yok o da atlar etmeli. O zaman o doğun halk, o görgülü, nar bilen çöröklü, şay boyu, şir boyu yığlamanı giden adam yarağıyor, atar yani onu. Onun hiç şeyli yani argument yok, onu atıp öldürüyor yani. Yine şu yani bunlar yani Türkmenistan'ın hükmeti, Türkmenistan'ın içinde de, daşında da bunlardan hiç dinç yok adamlara. Beyli halklara da. Bütün daş dövrüne halkları yani yol başlarını 5 edekten ağırlap kidal etti. Dinle Türkmen halkı ne? Biz hazır şu vardı gurur eder. Türkmen halkına ne ile adar verdi şu adam ve
Türkmen halkyny nähili ezip gelýän boýunça biz çıkışymyzda häzir aýdar. Indi çıkışlary dowam edelim. Selam, hormatly vatandaşlar. Gysgaçyk Türkmenistanyň gelen habarlary bilen sizi tanıştyraýyn. Ýadyňyzda bolsa, düýün Berdimuhammedow Mar welaýatyna bardy. Bu Mar welaýatyna baranna ýol ötüniň ýanky ýürüý türlüşdiren gaz kendisine bardy. Şo gaz ojaklary görüp, şo ýerde gaz eksportyny ýanky ulotçak bolup, şol gazçylar bilen gürleşip, hani nämetden şonedin ýanky gazyň eksportdan galdyrmaly, gazyň öndürilýän önümlerini galdyrmaly diýip ýap geldi. Ýöne şu gelmäke ýol ötün gaz kendiniň käninde ýanky gaz ojaklary ışıklanyp durmaly diýip hemme ýere lampyçkalar goýup ýanky transformatoryň maksimalny derejesine getirdiler. Transformator ýan öşdi. Şo ýerde otur ýerine ýol ötüniň Pobeda kolhozy, Taxtawadaň etrawynyň köp ýerlerine, Sanlykaçyda, Guşguda, İmamawanyň serketlerine hem ýerde otur ýerine swet öşdi. Tok öşdi. Diňe birine akşam ýanky tok peýda boldy. Ine şo ýerde prezident haçanna düýün Mar welaýatyna baranna bizim halkymyz swetsiz galdy. Ne naharlar bişirip bildi, ne bayramlar geçirip bildi. Halkymyz gatky ynandy. Bir etrapda bir topar etrap. Bir topar oğular. Ine şo Mara baranna şul keza paraxor Berdimuhammedow diňe nähili gaz ojaklarynyň gazy köprek öndürür, eksport köprek eder. Nähili şo pullary men ogurlap bilen diýip şo mesele bilen bardy. Ol çopon senaryosyny aýdyn size. Onun esasy maksady öz täze alan avto ulugyny görkezmek. Yani iyine iki tane vidushi yani kardan bilen täze ulugyny görkezip halkyň yine halkyň üstünden gülmek üçin. Ol çopony bolyn emhemeşler gatçalt ýerde 50 tane goýun bilen bir tane adam getirip koydular. Çopon senaryosy boldy. Ýa Türkmenistanyň prezidenti keza paraxor Berdimuhammedow artist. Bu hem gitarda oynap bilýär, hem spesialny ssenariy postanovkalar etip bilýär. Bu hem bagi ýygnap bilýär. Bu hem gitarda çalp bilýär, tant etip bilýär. Bu adam attanyp ýykylyp maskara bolup bilýär. Bu adam velosiped sürýär, entek velosipedden ýykylanyny görür nedip bolsa. Bu adam hemme zat etip bilýär. Bu adam halkyň üstünden gülüp ýör. Men ýanky samolyotdan vertolyotda barýan scenasyny gördüm. Şo ýerde ýanky kommentator aýdýar, ine Türkmen howa ýollaryna zadany berýär diýip. Oho! Gara dağım, haram dağım. Türkmen howa ýollar garaşyp durýan komandanyňda bir topar adam Türkmenistanyň daşyna, öz maşgalatyna ýetmän dur. Sözüne bitýän zat näçip eden ýokdy. Türkmen howa ýollaryň problemlaryny seredip, şolarda ötüşleri ýanky ösme uğruna meseleleri seredip geçýär. Sizin kelläňiz doğrudan gidipmi? Ýa-ni geraýyn urup indi diýen zadyňyzdan bilen ýokmy? Hudaý saklasyn. Men şonu eşitende davlenýän beýaşyk boldy. Biziň halkymyz ölüp otýar. Ol Bägül Nowatow ýa ryjalar ölüp otýar. Bolýa konvertasiýany edilen ok. Öňün başaran zatlar ýok şu diktatorlar. Konvertasiýany başaran ýaly. Döwlet ýok, pul ýören ok, kanunlar ýören ok. Diktatorlar hedir edip hudud kärhana döndürip gezip ýörler. Bolýa oňa da gözüm ýumady. Ýöne halkyň üstünden güljek bolup Türkmen howa ýollaryna bu ukazany beren bolýar. Özem ýanky samolyotyň içinde özem kommentator ay ine Türkmen howa ýollaryny üstürýär diýip aýdýar. Oho! Türkmen howa ýollarynyň birinji zadanyasy ölüp duran, daşyýarda, garaşyp duran halky öýe getirmek, evakuasiýa etmek. Koronawirusyň epidemiýasynda. Şol ýaly bir haramzada adam boljak eken. İkinci süjet. Ine şöyle bardy. Ferhan. Marda öz maşyny görkezdi. Çopan bilen oturup bir käse çay içen bol. Olam emhemeşlik. Inni şu ýerde halk bilen gürleşdim diýip ýanky bakgaýdan bolýar. Ünsörüm. Bu adam şu ýerdäki kösen bir günden bäri fiyesi oturan halka
ýanyna baryp gürleşmäge aňarda dursun. Marin şäherin içindäki adamlar daşyna çykmak bolanok. Şo barýan etraplarda adamlar öýünde oturmaly, daşyna çykmak bolanok. Gorkýar halkyndan. Şo ýaly halkyndan gorkup, halkyň üstünden gülüp, halka garşy işleýän bir kezda. Özüne de milli lider diýip gahrman arkadan, şuraya gahrman arkada bolsa, düşman beripdi Türkmen halkyna. Bolýa, ol indi mary. Indi bu kezda paraxor barya Levava. Şun vardı Levava, yürüyüte barıp şo yerde Levava barıp ýanky şo yerdäki gaz ozaklar barlap, şo yerde Levawaň bagtyarlyk gaz käninde ýene de eksport mümkinçiligini näýe ulatmaly, näýe şolaryň öndürjigini ulatmaly we men şo yerden pullary oglap bilýän diýip barıp kontrol etýär. Ne Levawaň halky bilen görüşýär, ne Levawaň halky bilen ýanky gürleşýär. Gaýtyp Türkmenawatdaky adamlar öýünden çykmalylar. Barýan ýerleriň daşda göre 3-4 kilometr adamlar daşyna çykmalylar. Näçip? Hudaý saklasyn, birden biz ýüzüni görsek, bul utonýarmyş halkdan. Bul gorkýarmyş. Şo ýaly bir binamyz, bir wyjdansyz bir men Türkmen halkynyň içinde şu ýaly bir pis, bir özüni näme diýsem kan, şeýle bir wyjdansyz ýüzü padoş, ýüzüne tüýkürsem ýanky el bilen tüýküli aýyrmaýar. Şo ýaly bir men şu hapa sözleri başga tapamak şoňa diýär. Şo ýaly bir nälaç edin. Ýöne halkyň üstünden, halky ezmeli, üstünden izdivaç etmeli bolsa birinji ýerdedir. Dünýäniň çempionu. Indi bu Levawa var ya, Lewawda marda hiç ýerde internet işlemeler näçip Türkmenistanda olmaýan ýerlerde adamlar galmaly. Hemme ýerde internet bekledi. Gorkýar. DVT sözü eşitende kaşmar mümkin. Ýani saçlar galyp ýatyp bilen o akşamlarına. Olmaýan ýerlerde ýine opozisiýonera halk galdyrar diýip bu şeýle bir gorkýar, Hudaý saklasyn. Hemme zady ýapyň, hemme zady beklen internet bolmasyn, şunu bir-biri bilen habarlaşaýman, ýollara aňyrda dursun, öýlerinden çykmasyn diýe. Lewawdaky adamlar petarda ýasap öwrendiler. Indi şolara garşy, ýani kowa ölen adamlara bu betbakçylyk. Onam aýtyp geçmedi Türkmenistan telewizionyasy. Indi şolara garşy indi MHM terroristleri bit terrorizme garşy görüşýär diýip şolary tutup akydip ýani basjak bolýar. Şo petarda ýatýan adamlar. Ine bulun bar aklynyň işläp bilişi. Aşo näçip petarda ýatýar? Bayramçylyk geçirmek üçin. Näçip petarda bayramçylyk geçirmek? Diýmek bularda legalizowany, ýani kanun boýunça, bezapas boýunça petardalar ýok. Onu diýmek getirtmeli, diýmek daşyrtdan gelsin, satylsyn, ýöne bağlı, organa bağlama, şo petardalar kanun esasında normada däm bezapas boýunça. Boldy. Onu öýler ýasandan goý diýmem. Ofisial altyn, onuň derejeleri dürli. Bir kiçik derejeli petarda lazım boldy. Hökman ol partlama petardalar almak diýen zat ýok. Boldy. Bular real soralar çözmeýän ýa-da düşündürüş işleri geçirmeýän profilaktikada halkyň içinde profilaktika geçirmeýän, düşündirmeýän adamlara gaýtyp bular terrorist diýip terrorizme garşy görüşýär diýip aýbyr. Şunu MHM özü ýaly. Ýanaklar özü ýaly. Bir pank kelle bir. Mene näme diýjem? Şunu barlatmaly bir. Bu kesel. Bu keselçiň alamaty. Halka ölüp dur. Bular Novgonuň öňüne çiburashkany ýerip hemme ýerde ýanky bahalar gaçyrjak bolup ýerýär. Bu bakka diýaram, öň 70 manat bolanmaz, her 80 manat bar ýa etin baha. Gaýtyp şunu ýermek bolsa, halkyň içinde ajataj, ýani gyzyk düremezdi. Bir öz bolşuna giderdi, bolu 80'e barmazdy. Ine şu barıp gytçylyk düreden soň etin baha başlady. Bu näme diýip bolýar? İň bäherkisi Serdar Berdimuhammedow. Halkyň öňüne çykyş etmeýär bilen o. Ol söýmekden başga zat bilen o. Şuňa ýani çykyş etmeýän daklatlar taýýarlap 6-7 günden ýani bir kiçik bir listaky daklady 6-7 gün öwredip
şunu da ýatda saklap bilen diýjek zatlar. Bu temadan ne? Bu adam şu temada yaşanak, bu adam şu temany edinok, bular gelmişekler. Ýöne banditler. TKW'larda ya talkuçku da şurada birler tattırsam açık tok bolurmu kadiyen? Ýöne hükümet ýa derejelerine getirip işletmek şulary ulur ýalňyşlyk Türkmen halky üçin. Ine soňky maglumatlara aýdaýyn men size. Indi pasollary şu gün iýerdiler öz ýerlerine. Ne şular öz ýerlerine barmaly. Birinji zadaniýaty şular 4-5 günläp okuw geçirdi. Näil propaganda etmeli. Näil şu ýerde gowşak halkymyzy, ýa gowşak adamlar tap halkyň içinde gysyp gahrman haramda milli liderimiz, gahrman arkadamyz diýdirmeli, ýa videolar ýazmaly, adetmeli. Bütün dünýäde ýa görkezmeli şu. Soňra ýene bir zat aýtjak bolýan, ine şu ýyl 2022-nji ýyl arkadaňy ýyly diýip bir zat çykardylar, bir gülkünç zat. Bize bu ýaly ýyly gerekkel. Bize bu ýaly maskaraçylykly ýyly gerekkel. Bize bu ýaly maskara adamyň ýyly gerekkel. Şoň ady şu ýyly bolsa, onu biz öz-özümizi kastetip öldürämeli. Ya Hudaý saklasyn. Arkadaň döwrüne ýaşadymyz gelen okladyn. Yaşap ýöne ýitik gidip otyr, ölüp gidip otyr. Indi şu ýylan diýip, bulum şu ýylyny eger halk gollap başlasa, kellesi edip bir kysany aýdym ýazyp, ýa kitap ýazyp, ona mekteplere salyp ýa-ni şol ýadan akyllaryny öwrenmelidir. Ony ýa-ni hökman suratda, mezbur suratda adamlara ýitirir. Ýene-de kellesini bular ýene kellesini agardar. Ýene bir topar musurlar kelle saldylar. Şoň üçin bu ýyl Türkmenistanyň azatlygy çykyşy 15-nji ýanwar saat 10-da Türkmen halkynyň taryhyna Türkmen halky azatlygy alyş güni bolýar. Azatlyk alyş güni bolýar. Şoň üçin taryha gelir. Ine soňky informasiýany aýtjak bolýanlarym ünsöriň Berdimuhammedow öz çağlaryny ýetirmek üçin aýratyn Şwitsariýa bir samolyot, aýratyn Paryja bir samolyot, aýratyn Angliýa bir samolyot ugrdy. Şol samolyotlar diňe bir adam alyp gelýär Şwitsariýadan akdygyny. Näçip? Serdardan soň ol prezident bolmalymış. Soň gidip ýanky gyýyzy bilen gyýynyň adamsyny Paryjdan alyp gelýär. Öz beýlik çağlaryny, ýanky aýalyň çağlaryny Angliýadan alyp gelýär. Ýanyna adam oýanok. Ýollar açyk, ýollar ýapyk däl. Sebebi men bir zat düşdüm. Hurmatly watandaşlar. Watan Türkmenistan watanymyz. Diňe Berdimuhammedow gereken, başga adam gerek däl. Birinji, ikinji, bu Türkmenistan üçin görüşýär. Biz görüşämiz. İkinji, Türkmen halky ýol açatam berenok, ýol aşamanok. Berdimuhammedow şola ýol açdyratam berenok. Ine şu ýagdaýda DWT topory, aktivistler näme görüşler etdi? Aýdym. Biz öňden märi öňe çykyp gatyňa gitdik. Siz biziň ýerimizden ýetmemden indi biz durup ýerimize gaýtmaly bolýar. Şoň üçin 15-nji ýanwarda test hemmämide saat 10-da Aşgabat wagty bilen hemmämide test. Istanbul wagty bilen. Ya biz halk bolup bir galýas diýmek biz bir adam ýa-da biz gullar hem käwagt galýa, onu biz gullar çydy däl. Başga bir halk. Bu test hem Berdimuhammedow hem MHM olaram halkyň bir bölegi. Polisler olaram bir halkyň bölegi. Diýmek MHM öz pul üçin, alýan paraz üçin Berdimuhammedow hem ýerini ýalamaga däl. Şanmy pammy Plyotkosynyň aşagyna durup tant etmeýän taýýar diýdi şu. Şoň üçin bu test hemmämide. Türkiýede bol, Ýaponiýada bol, Amerikada bol, sen ýanky traktor, sen okuwda tapagy ýok. Sana da test. Hem şol sözleri eşitýän adamlaryň hemmesine test. Eşitmeýän adamlara ikisi test. Ine men öz çykyşymy tordum. Indi Timur, men size bir sorum var. Şul Afganistan boýunça bolup geçýän ýa Afganistan halky bilen Ilaýda Abdulkerim'iň maşgalaty bilen
bizim serketçilerimiň arasynda bolan konflikti bir doğrurak gurulma verseniz, men gıytgaça üstünden aytıp geçtim bolayım. Siz bir doğrurak gurulma verseniz, Afgan halkının bize garaşy, bizden näme garaşy? Biz näçip olur her wagt erwetlik edýär. Bizim hökümetiň ýolbaşçy ol Türkmen halkyna kömek etmän Talibanlar bilen ýürüýtülüşdilen ýa-ni hyzmatdaşlygy ýerip, olardan girayin alıp Meksika alıp gidýär. Ne şu zatları bize düşündürseňiz, gıytgaça. Timur söz size. Sağ olun sözleriniz için. Hava şol arada bolup geçen zat Abdülkerim Mehmetkuly oğlu Altın Ovası'ndan şirkette bu yön yığınap yoka edli kellesini urup atıptırdı. Türkmenistan taraftan yine bir iki tane adamı uruptırdı şöyle. Bir güne bir hakiri atlıca şu oğlum. Sonra ne bu? Sesini de işleyin o, Timur. Timur'un sesi işleyin o. Hormatly vatandaşlar. Ha, aýdýan Timur. Sesiniz geldi. Sesiniz kesin ya. Eşitli mi? İnne işledi aýdýan. Şol yerde aňyr tarapdan atan adamlar, biz tarapdan atan adamlar şonu bir ýöneköý soldat atan däl onu. Onu atan, onu atan kellesi işläp duradan ýürüýte atan adam. Säjinde şol haramda şu yerde öýretdiň işlerini özünün üstüne söjek bolup şol nämede hawa şu nämede problema bar, şu nämede şol granista näme problemler bar hawa. O wagtda bize çözmemiz mümkin diýip bir edrozat etjek bolan oýunlaryny kaýdyjyk. Säjinde adam atmadan öň şol adam elinde ýara bolmasa, Abdülkerim'in elinde ýara bolmasa, elinde bir pakırda uçuşy bar, elinde bir kätmen bar, o bu ýylyň köküne aňarda pakir garip bir maşaladan atasyndan tanýan şöýden owasaň, oňa telefon edip gerek nesip bolsa, o şuny atdylar owa. Ýoksa şöýde ýanynda ulakan näme dürüler hem şu garapdyny görmek üçin dürüler hem şu näme görmek üçin kim ýakynlaşa, kim näme etdiýär owa. Ýöne şol atlan bir güne öldürülen şol Abdülkerim şehit boldy owa. Ýöne şol atan adamy, bir tarapdan atan adamy tapyp suda bermeli. Raşit Miri de şol işlerden meşgul bolmaly owa. Tamam, häzir ultimatum berdiler, belki häzirki Türkmenlerimiz talep salmadan Türkmenler aňaryp bardylar. Olaram atypdyrlar, olaram atyp ýerinden aýtyrjysy berip, olaram atypdyrlar. Şo posty dagatdyrlar we bir tane beter 70 bilýänsiňiz, beter 70 köne Sowet nämesi, o transport näme, o personal başaýjy, mototürkowy näme, maşyny. Awa. Ödem köne o. 14 0 näme bar. Bir şekap milyon to falan urtturlar olsam. Aňar tarapdan näbeli, näçe adam ýok boldy ýene. Bizler şu atan tarapdan atanlaryndan şu jogany bäri awatan Türkmenlerden alttyra atýardy olar. Ýa awatan tarapdan ölümitim ýok. Ýa Türkmen tarapdan ölümitim bolmagan mümkin. Ýene Türkmen olata barda var beýle. Onun için bu harap rejim geçip gör demeden greyterden o arkayını tohum tüyülen narkotik işlerine aktif satıp görür aňarda. Ulakan maşynlar geçip ýawa. Ulakan maşynlarda tonalap Türkmenistan'a arkayın şu geçirgeden zaten imamlardan geçirgeden zaten ulakan maşyny geçip ýawa. Özamata Türkmenistan'da Paris'in hemmesi Adarkay beklet ýawa. Her haýsyna $100, her pasta $100 bir kitledir. Tälimde içinde aramazlar, açmazlar owa ýürüte şu näme açyk hawada barýança. Ondan soň balkona çykança şol näme uradlar ýawa. Şimdi narkotik arkayın kimselerine hawa. Näçe tonlap taşap tuşur. Näçe bular işlet tuşur. Haradan näme tohum. Olatlara nämeden okura, olatlara. Ana bir aramayak bir garip adam bir
Nemetse yürüte şunu atlan yürüte etip atlan şoda atsa. Olmasa o haramlarda hiçbirinin oyunları yaratattı neme o hastane hem talipleri sattı hem beylekleri sattı hem beylek grupları sattı o Türkmenistan'da Türkmenistan şu 20. yılda yara satın almak var yara satın almak var da o ikinci yerde duruyor şu dünyada. Artık 40 yara satın aldı şu Türkmenistan 2020 yılında. Onların niyeti yer alır. Onların Afganistan'ın üstüne hava o teröristik organizasyona dağıtıp ne hava şu Pugilmen'den daştan Pugilmen'den söyle harap rejim bu kadar da var. Yer alır üstüne hava. Yine bir dostum generala bir 100 tane aktarma almış o yani Türkmenistan'da geç kaçtı. Belki Jeep maşinler, Japonski Jeep maşinler belki pick-up'lar 100 tane tane maşinler şu dağın üstünden Türkmenistan geçimini diyen olur. Her yaralar ben olur. Vagonlar avtomatik kalaşçıklar geçip devam edelim. Türkmenistan olsun. Vagonlar bir tabi AGS 17 geçip devam edelim. Vagonlar Peterli geçip devam edelim. Vagonlar 45 mm oklar geçti. 7-62 mm'den belki patronlar oklar geçip devam edelim. Tonalar falan. 14-7 mm oklar geçip devam edelim. 40 kalibrne minatör çok geçti devam edelim. Minatör için ne minergi çıktı harika o. Artillerist снаряды olur geçti tanıtın hava. O hatta bar dokumental edilen hatta bar değil mi? Dokumental anlardan o hatta içinin patlıcıdan ettik adamlar var. Suatlar var ana. Haramda sen ne ettiğin anlardasın haramda. Var mı bir de o ettik işler ne mi? O mara var kaçan o özümün ne ettiğin özümün kimdir tüketen. O da değil tüketen o. Allah Teala adamın bir adamı ceza verecek olsa diyor son an kusma ne diyor. Allah Teala sen bir Kur'an uzdirdim koydu. Allah Teala sen an kusunu aldı o. Gidip birinin işlerini bilen olsa sen ne etmiyorsun hayvan. Sen o deme barıp şu yol ötüne varıp gaz için barıp yol ötüne var. O men bir şakallar ne etmiyor o garip bir adamı ne edip o korkuzup saydıp onu o fakiri korkutup saydıp şunu näme aýtmalyny agyna goýup berip haram dağım, arka dağım diýip utanmak da arka dağ diýdirmen özüne. Sen özüň Huda diýip etjek bolýarmy sen? Sen näme diýip etdir işin görýärmi sen? Nire barsaň bu sen nire barsaň apurt işi etýärsiň sen. Haram dağ. Sen näme şol öz hareketleri bilen o şol dinde şol gri bolup turatlar sen näçe adamlar ýogalyp durýar. Sen üstü hemme bolarım süper şol däme üstüne şol sizin üstüne ne var? Şu Abdülkerim Mehmet Kulu oğlu şu däme Abdülkerim'in ine atasından telefon edip dedin ötüp soradın mı ya şunu? Ya bir bağışla deyip aýtdym mı ya dedim. Sen öz vatandaşlarımız ölünde sen olar için işte olar adıysa aýtmana doğa okumadın. Haramda. Onun için sen Kur'an-ı Betu Muhammedov etkileşleyen haram, yürüyen yolun haram, yanındaklarım haram, Türkmenistan içinde yalama köpelttim ova. Bilir ben adamları yoğuttum ova. Şimdi bizim işimiz şu killemiz yerinde ka killemiz. Killemiz etimize koyduk hememiz birlikte o. Yesizde kakansa gidecek o sizin karşınıza. Şimdi bizim geleceğimiz halk olup edirmen adamları köpeltmeli, yallak adamları Türkmenistan'ı gümün giymeli ova. O Türkmenistan'ın yallak adamlar bolmasın. O Türkmenistan'da sen yallak haram bolmasın. O Türkmenistan'da korrupsiya bolmasın. Türkmenistan'da ılımlı bilimli adamlar bolsun. Türkmenistan'da güçlü harba adamlar bolsun. Türkmenistan'da en güçlü ılımlı alimler bolsun. Türkmenistan'da en güçlü muğalimler bolsun. Tamam. Son için aýtmanalar köp, saklamayın. O, indi şol, men gece lazım, şol bolup turan atlar Türkmenistan'da, içki taşta bolup turan atlar, şol haramlığın rejimi, şolun eli var, hem verildi bu. Şol deme, hergette bol geçen vakanın içinde, şol haram oluyunun eli bar deyip ayt geçecek olan. Seyirinde berde,
bilip edilen zat bolýar şol, bilip edilen zat bolýar. Bilip atlan adam. Bilip atlan adam bolýar bu. Ol näme edildik bolýar? Şol üçin Karabağ rejimi şol et bolan zat. Oğlum. Sağ olun köp. Yine şöyle bir vatandaşımız Kuvya'da ya Santiago Katerni. Selamun aleyküm Maradağa ve vatandaşlar. Şun gördüğünüz Kazaklar protestin ne birbirini gorlaya fikir velayettan din çıkıp birbirini gorladılar. Biz beş velayette birbirini gorlasak yine bizim yeng bilyat deyip ayyadı. Doğru. Şu men Kazakların söyledim. Ünsörün soğuk, qar yağıptı, silyaket, su var, oňdaşdan polis var, oňdaşdan olan emhemeşikleri, oňdaşdan hükümet basya, öýlerinden bir günün akydyp, ýa-ni izolatora salýarlar. Şonda çykýarlar. Olar garantiýa diňe soranok hiç kimden. Olar watan üçin çykýarlar. Näçe biz şuraya duýgular ýok bizde. Näçe biz görüşen ýok. Näçe biz ine häzir şurada görünür. Bolun vatandaşlar Türkmenistanda turun. Sen beýle ýazmalylar dogun. Sen almaly, jaň etmeli ýanynaklary. Dabay öýe gaýtmaly. Biz aeroportda barýar. Vatandaşlar turun bizim aeroportda barýar diýip mysal öýtmeli. Şo ýaly galmaly. Başga ýol ýok. Onaň ine şo ýerde galyp başlatylar, ertede biz şo ýerde görürüz. Dişik bolsa girer. Aktivistler bol. Yine biz çağırýakmy? Daşyna oturjak ha, sevdi. Biz barak. Eýýär men öýme hepde 2-3 gedek emhemeşler etdirýär. Men garrejemden soraýarlar. Gurbanov Türkmenistandan haýsy şäherde kim bilýär ýaşaýan ýerini? Tapyň şonu. Bize şo gerek. Bu gorkka men içinde dedim. Ya 3 ünitýän on ekrandan eýýär içinde diýip gorkýarlar. Gorksunlar biz barak. Biz saklap bolmaýar. Sebebi ol vatan Berdimuhammedowyň kadar. Ol vatan menki, senki, bizinki. O Berdimuhammedowyň oňa dahyly ýok. O şammy, pammy wapşe dahyly ýok oňa. Şoň üçin biz vatanymyzy gidermez. Indi şu ýerde internetde şu kommentariýaň aşagyna bir soraw berýär. Provokasiýa ýa ýürüginden soraw berýär bilemok şeýle diýär. Burada ine biz çyksak bize pul bererlermi $500? Benim şoň kommentariýa yazdım, onu 3'tür bilemok. 2-3'lükdir. Benim şoňy düşündirdim. Ine $500 berilenok. Ýöne haçanla sen? Ýani iýdi gider bolup 2-3 aýda ylgap, maşgalan kösäp, pul gazanman, diňe aktivistlik edip, işinden kowulup, maşgalan kösenip, haçan biz yeňelmizde soňky yeňiş protestine gireninde biz her adam maşa $500 berer diýip aýtdyk. Onam bizde devletin pulu ýok. Hökümet kaznasından şol adamlara berer, biz şol birinji karary gol çekdirir. Kim şol wagtdan hökümetin ýolaşy bolsa, biz şol meseleni goýup da gol çekdirir. Şonu etdirir. Ol bir 25 milyon pul bolýar eken. Günne Türkmenistana $45 milyon uğrunýar. Indi şol adam maňa ýalýar, gaýtardy. Sen watany satdyň, sen watany satan zat diýip ýalýar. Men şu soraw düşündüresim gelýär. Öňem bir düşündirdim, ýene düşündüresim gelýär. Sevdim. Haçanla adamlar Türkmenistan taşlap, pullyp, Türkiýe o ýerden Polşa gidýän bolsalar, bular watan satan oklar. Ýöne haçanla bir adam Türkiýe gitmeýän, bu işleýän ýerinden kowulup, aktivistlik edýär. Türmäge basylyp, ýa-da izolatora basylyp, ýene şonu da çykyp, maşgalatyny riske goýup, Türkmenistanyň içinde görüşüp, soňky protestde gelip, ulum şöyle utup, ýeňip, sizin azatlyklaryňyzy alyp berip, oňa da hökümet, wagtlaryň hökümetiň karnasyndan $500 şoňa adam başına çıkan adamlara berse, ýa kompensasiýa diýip, kömek diýip, pul üçin bolmasa öňünden talap ederdi. Biz öňünden bererdik pul üçin bolsa. Ýok, ýenen soň, hemmelat eden soň, şo kompensasiýa hökmünde berilse, onu beýerde watan satmak bolýar. Haçanda sen
Daşyýda watanyny taşlap, Berdimuhammedow padarky berip, gidip şo ýerde işläp, öz jaýyny gurjak bolup, puly berip, o ýerdenem ýa-ki maşgalan gidip bazarlardan tawar alyp, Türkmenistanyň ekonomikasyny aýladyp, Berdimuhammedow rejimini saklap durun bolsaň, ol dönükde, o watan satdykda. Haçanda sen maşgalan Türkmenistanda bir kanun ýagdaýda tutulsa, senim orada ziyatka berip çıkarmaly bolsaň, sen iyi berende, sen şu rejime saklayan paraxorlar ýene de pul berip saklap gelýän şolar. Bul watan dönüklükde, bul watan satlykda. Ýöne haçanda bir adam ýa-ki turup risk alyp, maşgalatyny riska goýup, onun üçin emhemeşler tutup bunu basyp ýa-da o meşgulka akıdyp ýa-da işten kovurup, hemme garyndaşlary işten kovulsa we şol görüşüp ahir ýeňse hökümetem şuňa kömek diýip, kompensasiýa diýip, sen köp maşgalan 5-6 ay kösenini ine kynçylyk çekdi, ine han kompensasiýa diýip beren ýagdaýynda. Onda bu watan satmakly ekenini pikir edýär şol adam. Men şonu düşündirýän. Eger şu ýerde watan satmakly bolsa, onu kim we kime watan satdy? Hökümet halka pul veren bolsa, onu hökümet watany halka satdy bolýar. O halk watanyňky, sen ondan alyp ýene näme onu satjak bolýar? Ol halk watan halkynky, onu diýmek, halk öz watanyny satmaly diýsen bolýar. Onu $500 hi watan durýarmy? Ýok, o baha däl. Ol birine mihmançylar ýa bir ministersiýa baryp bir şokolad berende, şuňa wziyatka diýip hatap edip basyp bilýärler. Wziyatka bir şokoladyň bahasy wziyatka däl. Ol bir sen şoňa ýa-ki öz minnetdarlygyny bildirip bir kiçijik belli edýär. Onuň bilen bir paketde $10.000 baryp jüzüne salyp gaýsaň 2 zat deňişdik bolmaýar. Täze biz şol adama risk alyp, türmede ölüp, izolyatora düşüp, vurulup, kırılıp, ýa-ki görüşýäne $500 bersem ol hiç zat. Ol adam uly bir zadymy nasip. Bayraklara, geroy bolmaly. O hakyky gahrymanlyk. Gahrymanlyk berilende gapdyryny pulun berilýändir. Ýalňyzy bolmaz. Ol gahrymanlyk. Biz 30 ýyldan bäri halky edip pullaryny talap gelýär hökümet. Indi bir gerek hökümetin bir öz ýerine ýygyna gaýtarsyn diýip, ine şonu devlete topary öz programasyna ýazyp goýdy şonu. Haçanda görüş ýene ýagdaýymyzda biz şonu wagtyn hökümete haýyş edip şonu ittirjek bolýar. Bizim halkyma goý şo ýerde 10-15 min adam gelen bolsa, 1000 adam pripiska bolsun, bolup geçtin şöyle. O bizim halkymyza gidýär. Parhorlar giden o. Kösenip ölüp çydap garnaşlaryny ýitiren adamlar gidýär. Olun baýlyklary günne uğurlanyp satylýar. Bir gerek ömründe Türkmen hökümeti şu baýlyklardan pul alyp halka paýlagy bolýar. Bäýerde watan dönüklük, ýa watan satmaklyk ýokdur. Şoň üçin ýalňyşman, hormatly watandaşlar. Men öňüm bir düşündiripdim şu temany, ýene buraya düşündirýär. Indi Timur, size bir soru var. Şu maňa bir ýazýa Telegramdan Murad aga. Nira uwon terediýär. Näçip uwon kömek eden o. Näçip biz ýa-ki kösenýär. Beýlik döwletler nira terediýär diýip ýazýar. Men şoňa jogap berdim. Hormatly watandaşym. Bizde protesta 150 adam, 200-300 adam çykdy. Görüldü. Şol 300 adam Türkmenistanyň ýa-ni halkynyň möçberine 0,2-0,38% bolýar. 0,2-0,38% hemme döwletlerde de adamlar galýar. Demokratik döwletlerde galýar. Ondan köp galýar. O diýmek on hemme döwletler kömek eden o. Diňe bir ýerde halk kösense. 300 adam halk bolýarmy? Ýok. Eger şu bir aktivistler galyp duran bolsa, o nämesin? Halk ýok o ýerde. Siz ekrany görüňiz. Watan programyny serin halkymyz saýrap durundur. Ya YouTube'da serin Türkiýede halkymyz saýrap durundur. Arkadagym aýagyny, ellerini, ýygyny yalamana taýar, men eýem taýar. Indi hiç wagt men buraya işler etmem.
daşörtde işlev ne pulları size yiveren. Meni öýäkidin çağırjyklaryny görürsün elýär diýip erkek bolup ağlap bir kez daha bir parahora halk hatap etmeyen adama, halkın üstüne gülüp gören adama yüzlenip haşa diye. Hi haşa bitmedi. Yok, bitmedi. Ne yapış bitsin? Sizin, siz köşede 10 olup var yani, 3 adam bandit çıktı. Sizin yani mağazıklığını aldı da, yani kaşıloklarını aldı. Vurdu. O zaman biri, 10 adamın içine biri dize çöküp ağlap, haş, bana gayradı, kaşıloklarını iyisine verin, pullaram iyisine verin diysen, üstüne gülürler mi? Hava. Bir adım Muhammed üstünüzden uluyara. Ne hemen gurrun ediyor? Yalvarman şonu. Yalvarman diyelim, yalvarıp sözünüzü yitirmen. Dine maskara olursa. O olsa, şonu görünse, mununun metre karanlıklar eder. Helam sağ olsun apozitsa. Apozitsa bunu helir adam ediyor. Şu apozitsa bolmadık olsa, Serdar prezident olurdu. Serdar'ın etçe oyunları. Huday saklasın. Gamçılap sizi köçelerde gamçılap vururdular. Kanunların yankı hiç il konstitusiyan maddalarını da seyretmediler. Emhemeşkleri vururdular, polisleri vururdular, prokuraturаны vururdular. Prokuratura emhemeşkler öýüne hizmet ettirdiler. Produktu getirdi, tant ettirip, yani muzikantları getirdi. Ne yapıp? Onun udustaveriyeti var. Olur, halkı isteyen vakti kıynap bilýär. Diýme, şolar bize gerek. Kapıda dursun. Gerek vakti var, planını alıp geliyse, ılap, yani yumuş olanları yani alıp gelýär. Yani şonu da öğürler. Emhemeşkler. Prezident bar bunun bağlak gelin diýse, on kanun tarafı bar, yok, onu seyretmen, tapır tupur barıp alıp gaýdýarlar. Sen onu kanunun bağdığını, döwletiň bağdığını düşünemek mi? Bağ mı, yok mu? Sebäbi olar bilim bermer, olar bilimsiz adamlar. Şöyle parholu, öňkü bilimlere mitkiden adamlar. Şonuň üçin vatandaşlar 15-nji ýanwarda saat 10'da ýadynızdan çykarmaň. Şuň ertiden videolar çykar, ýa her welaýatyň nira barmanlygyny barada ýüýtilişden videolar çykar. Indi bärde listow hakynda görünýär, internet ýapylýar, ine şey diýerler, o biz bilýär o zatları. Biz listowka paýlamýar, aýtjak gel. Sebäbi biziň edýän işlerimiz ýa gidlin ýollar wa dogry, hemme dogry. Ýöne biz häzir aýtsak bular şu listow gözleýänler gözläp dururlar. Biz aýdamyz, biz gerekli ýerine DWT topary, aktivistler adaya edýär. Erteki gün, ay sen erwet çağırdyň, sen düşündürmedin, biz bilmedik diýmedi ýaly, biz adaya hemme işlerimizi berk edýär. Halk kalsa, kalar. Kalmasa, mecburiyet bolama onu. Onun hakkı var kalmalılar. Hakkı var kalar yani. Eğer kalmayacak olsa, ondan şu gününe yaşar durur. Ondan şu kıyınçılıkları devam eder durur. Diýmek entek vaktiyle nedir halka? Diýmek halka entek Türkmen halkının yarısı ölünün son mümkün eyyem giç olup, yani onunla da düşünürler, ay helam iyiydi, yani mümkün ýagdaýlar şeyler. Şoň üçin olar mecburiyet bolmaz. Ýöne biz öz tarapymyzda çağırış edip, düşündürüp, yani hemme zatlary jikmejik beýan edip, gerek zatlaryny eline berip, biz görüşýändir. Biz duramda. Seher bir zat ütkeşik bolsa, biz uçup barýar içine. Biz garaşmak haçan berdim, men fikirler, haçan ine hökümet ýykylar ýok. Bu banditleri biz içine barmasak, halkymyza kömek etmesek, aýyrmak kyn olur. Biz onu düşünýär. Şoň üçin Timur efirden gitdi. Egerde soragyňyz bolsa, soragy beriň hormatly vatandaşlar. Men jogap berjek bolayım bir bölümden. Gurbanulyň hakyky haýsy versiýasy kelletinde aýdyp bolmaz, ol bir kesel adam. Ertiden turup etçek zadyny intek daşynaklan bilen. Men pikirçe öýden bilen o. Sebäbi hiç bir kelleň gaýlan mar welaýatyna bar halky kösünüp tuğka. Etin maha sezene bar tuğka. Şo baran ýerlerine, şoň baranyň üçin toklar öçüp durka. Barıp näçip öçdi?
Näme sebäpli halky gynadýňyz? Kim jogapkär? Hani gelmärik? Hani teň ýemäňi jogap ber diýip talap etmän? Öz täze maşinini bütün reklame, dünýä göküp reklame edip ýa maşin sürýär. Ýolda da bir çopan diýip information goýup, halkly gürleşen bolup çay içen kişi bolup, ýa-ni bu şol bulatnoy bir kelletindäki ýaşlykdaky durmuşny ýaşap geçip otýar. Ýöne bizim halkymyz kösenip öz bagtly el ýetiripli ýerine öz bagtly durmuşyny ýa-ni alman gitdi. Timur, ýene bir hoş geldiňiz. Men size bir soru berejekdim diýär, köpden bäri. Ine diýerim. Berdimuhammedow paraxor. Berdimuhammedow keza. Berdimuhammedow halky diňe üstünden gülmek üçin iş edýär günler. Hiç wagt halka 30 ýyldan bäri bir zat edip görenok, halk bilen gülleşip görenok. Biz başladyk diýip, o çopan scenasyny gurdular. Ýene bir kan scena gurulur. Ýöne beýlik prezidentler halkyň içine çykyp gürleşip, el gysyp bu ýaly gahrymançylyk ýok elbetde. Indi maňa bir zat diýin. Şu Türkmenistan halkynyň geljegi Berdimuhammedow ýa Türkmen halkyna bagly. Egerde Türkmen halky Türkmen halkyna bagly bolsa, Türkmen halky çykan ýagdaýynda Berdimuhammedow ýitip gider. Ya ýok. Türkmen halky Berdimuhammedow bagly diýip bizim ykbalymyz diýip pikir edýän bolsa, onu haçan Berdimuhammedow ay mene paraxorluk edip ýadadym, serdaram ýadady. Ol aktym Kerimem ýadady, aýdym size. Ol şammy pammy ýa-ni Recepler ýadady. Inni gaýrat edip şul hökümeti alyňo bize ýadadyk, bize uğurlap bilenimizi uğurladyk. Inni täze uğur saýlan ýa-da saýlaw geçip açyk saýlaw. Ine ýa Berdimuhammedow şu Türkmenistanyň halkynyň ykbalyny şeýdip çözermi? Ýa-da hakykatdan Türkmen halky turup çözmelmi? Eger Türkmen halky turup çözmeli bolsa, onda näme garaşýar? Şu gün tursak, şu gün düzelýär. Erki tursak, erki düzelýär. 10 ýaşaýan wagt tursak, 10 ýaşaýan wagtda düzelýär. Biz näme garaşýar? Kime bagly şu Türkmenistanyň her bir adamyň ýaşaýyşynyň derejesi, ýagdaýy kime bagly? Türkmen halkyna mı ýa Berdimuhammedow? Ne pikir edýär? Sağolun seberi üçin şu Türkmenistan geleceği bizim öz halkımıza bağlı oluyor. Ol kulon haramda on oynap bilen özü şu gün kalsa halk kalsa da açınarak şu gün halk kalsa şu ýitýär Türkmenistan. Eger erte kalsa erte ýitýär. Şoň üçin o geleceği bizim Türkmenistan geleceği bizim halkımıza bağlı. Başka hiç gereknäme variant yok. Çünkü halk vatan Türkmenistan. Sağ olun. Sağ olun. Batı dogdyýyňyz menem alaşýan. Serdim hormatly watandaşlar. Berdimuhammedow arkada giden Türkmen halky. Berdimuhammedow şu gün bizim üzerinden güllürüp ýa saklap gelýän Türkmen halky. Berdimuhammedow erti yine prezident bolup halkyň üstünde güller ýaly, durur ýaly yine Türkmen halky. Türkmen halky şonu islemese Berdimuhammedow şu minutda, şu sekundda durup bilýär. Durup bilýär Berdimuhammedow. Ol Türkmen halkyna bagly. Ol hiç wagt Berdimuhammedowa ýa-da täze prezidente bagly. Goý saýlawlar geçdim. Goý. Egerde saýlawlar geçirmem, yine bir kez zap gelýän bolsa, yine ol Türkmen halkyna bagly. Ol şol prezidente bagly. Haçan şol ýa baş aýlanar, haçan bizi diňler, haçan bize çörek berer, o zatları ýadymdan çykaryn. Sizin döwletiňiz. Unutmaýarym. Gün-günden men size tabliça öküdüm şeýle, ýa-ni gazyň öndürjisi ýokary bolup gidip otýar. Gün-günden ýokary, ýa-ni giýdirje ýokary bolup gidip otýar. Sizin hal ýagdaýyňyz gün-günden peseliýär. Diýmek, bu kezzap, paraxor, sizin baýlygyňyzy ogurlap, sizi gysyp watana getirtmän, içinde maşinjaga dalyp, aýlanyp çägäň içinde rally diýip gezip ýör. Başga bir Mary welaýatyna bar. Lewat welaýatyna bar. Ýene bilen halk bilen duguşman. Ol welaýata baryp halkyň dertlerini diňläp, halka kömek etmänden geçen, bul halkyň prezidenti däl, bul öz tohumynyň milli lideri. Arkada
barıp dine gaz ocakları görýär. Dine gaz kendini görýär. Şeýle esas maksadı yine de tebi gazlarını uğurlamak. Ine şunun bilen siz näme durmuş kurjak bolýar? Ve haçan gowy durmuş kurjak bolýar? Eger gowy durmuş kurjak bolsaňyz, haçan kurjak bolýar? Maňa da aýdym, egerde tiz ýakynda kurjak bolsaňyz, menem onda durýan, garşyp oturaýyn. Ekran ýapaýyn, öýde maşgalar bilen hezin edip, turmuşlara gatnap, döwletlere gatnap, stajlar berip, seminarlar berip, bir durmuşyň tagynda da. Menem bu ýaly kösemeýin. Bir topar döwlet aktivistleri, bir topar beýlek aktivistler, opozisiýonýary kösemeýin. Näme? Men bir zada geň görýän. Öňe çykýan adamlar aktivistlerin hal maddi ýagdaý gowy bolsaň çykýar. Biz erbet hal ýagdaý, kyn ýagdaýda bolan halkymyza kömek etjek bolup, öz gowy ýagdaýlaryny ýa-ni äp berip, gyra goýup, öňe çykyp halkymyza kömek edýär. Ýöne kynçylyk ýagdaýdaky adamlar, bizi gollamaly adamlar, bizi gollaman, bizim gıýbadymyz edip, bize garşy sözler aýdyp, paýyş sözleri. Bizi gollaman, öz ýagdaýlaryny gowulaşdyran. Men şoňa hiç logikamy kellemeýän. Bir de siz üçin edip diyor, sizin bizi eger käýýän bolsaňyz, ine şul näme gelýän 1800, 2000 adam, 4000, 5000 adam, bul halkyň bir küçük möçleri dogry, köp minnetdarsy, bizi görýänler, bizi gollaýanlar, ýöne biz azlyk. Sebebi biz halkyň derdini çözýär, halkyň derdini çözjek bolup hereketler edýär. Näçe biz azlyk bolmaly? Inanyň, näçe köplük bolsa, şonça parahat 100% garantiýaly ýolda biz alarys. Näçe az bolsa, şonça bizi edip bilerler. Şonuň üçin men sizin hemmeňizi o mäjlislara çağırýar. Çykyň. Sen opozisiýoner, aktivist, sen kim bolay? Çık. İki ayağım götürýän bolsa çık da girmede ýanyna video alyp durýar. Näme diýär? Video alýar. Näme çypadýar? Hakym var. Özüň alyp selfie edip ýöne ýa-ni ýygyndaklar görkün. Bol. Türkmenistanda ýok, video almak gadagan, näme surat düşmek gadagan. Ol söz ýa gadagançylyk, ol kanuny deňgelen ol. Berdimuhamedowyň esas fişkasy diýmek esasy ýa-ni strategiýasy. Adamlary bi kanun ýa görkezmeler berip, dil görkezmeler bilen berip, ýetirki ünne ýene de polisleri günäkar etmek, emhemeşikleri ýöne hemme gadagan zatlar oň aglyndan çykýar. Şoň üstü bilen ýetirki ünne halk birden nägerini görkezip başlaýdy. He, sen vice-premier näme sen beýýän diýip bir duraklyk alyp, täze bir kabinet ministr senatyny görýär. Doğru düşün. Bu paraxor kezzap artist. Kellesi giden kesel artist. Şun hemme artistlaryny gördük. Halk ölüp tuğka bu aýdymaydan bolýar. Bu real prezident dünýäde ýok. Bu real klon dünýäde ýok. Bu daşyrtda öz gastrollerini utordy, ýa maskara boldy. Dine içinde gastrollar aldy. Günne gastrole gidýän klon. Başka bir diğer ýerler bu işte. Maňa soru berýär, "Murada näçe sen şunu?" Ýa-ni awreny açýan. Men awreny açamam. Öz awreny özü gaçyryp çykyşlar edýär. Özü gastrol ine mara wagt geldi. Gastrol. Özünü görkezip ýa-ni eşiklerini, hem prezident şuraya barıp özünü şuraya alıp barýar. Bilip dura ol halka serdenine ýa-ni Hudaýyň ýanyna kömekçi hem şuraya halka serden halk görýär, halk öz iýili. Bu bolsa halka serdenine bir özüniň pesädel, gullarym del bir mallary ýa-ni. Şoň üçin mallary ýaly hereket edýär halka. Mallary hereket edilýär. Ine Timur, men size başga bir sorum bar. Ine 15-nji ýanwarda talipleriň enatalary ýalňa aýdyp geçdik. Olar öz çağajyklary, daşgyrykda öz prezidentleri. Bularym türkmenlerde bir näme bar da nakyl.
öğrenip östürdüm dämi, iýdirdim dämi, 18 ýaşadymmy, ýagdaýymy çözdüm. Onu haçanla diýip bolar, haçan Türkmenistanın içinde şol berdendim bolar, haçan Türkmenistanın daşynda bolsa, ona sen şu sözler diýende, şol adamy uly bir betbaçylyga atdyň bolýar. Ine şol daşyndaky talyplaryň, goý içindäki talyplaryň enatalary, şol biziň geçirjek olmaýan bardaky ýol açmak, ýürüýüşlere gatnaşmagy gerekmi ya gerekkämi? Şol gatnaşyp bilermi, gatnaşyp bilmez. Olar talip problemalary, bilen ýollar açmak problemalary, ol iki problemalary dürli problemalary. Ýöne şular bizi gollap, halkymyzy gollap çykmalymy ya çykmaly däm? Näme pikir edýär? Öňe baýt geçdik. Ýeneden gaýtarap aýtýan şol hökman çykmaly, öz çağalamyz üçin, öz geleceğimiz üçin sädinde çıkan wagtynda halk birleşip çıkan wagtynda köp tatlar näme ýerine bolýar. Sädinde birinciden şol näme ýollar açylar, ikinciden haramda gider, üçüncüden täze Türkmenistan, täze adamlar geler, şol Türkmenistany bilelikde gullap östürüs niýetip bolsa hawa. Bizde şu näme çykmaly, hemme çykmaly. Çykmasa konda bugün ýene bir näme bar, bir problema. Olmasa şu taşda bolturan zatlar Türkmenistan içine girenok. Näçe çağalamyz ýolup durýar şeýle bir. Bir adam däl biz bilmän duran adamlaryň köp bar. Köp türkmenlerimiz taşa ýötülip dur çağalar ölüp durýar. 18 ýaş, 19 ýaşy üstündir ýolup durýar. Öýlerden pul çekip bilmän aç getip berýär hawa. Öýlerden pul çekip bilmän öýlerden kastet berýär köp hawa. Bu gaty köp bolup duran zatlar. Ýene şu atlary, şol bolup duran zatlary Türkmenistanda telewizionyada ýa-da habarlarda hiç zat aýdylanan golar. Şoň üçin şol atlary gözüňe tutup hawa häzirki şol harandagy ýeňmek üçin, biziň geleceğimiz üçin, biz öz çağalamyz üçin hökman çykmaly. Ey vatandaşlarım, Allah ýardymyz bolsun, sag bolun. Sag bolun Timur. Gowy jogap berdiňiz. Hormatly vatandaşlar, siziň soragyňyz bolsa ýazyň häzir kommentde biz bolşuna görä jogap berbilsek elbetde. Ýöne men ýene bir zat aýtyp geçjek bolýan. Bizi gowlaýanlar, şu bize kommentariýa ýazýanlar, bize gowlaýanlar, biziň pikirlerimizi ýalyp pikir edýänler köp taňaraklar. Biz köpden bäri size ýazarlak gelýär. Siziň ýa kommentariýalaryňyzy okuýar. Siz köp zat bize uğurlaýar. Sag bolun. Bizim olur ýaly bir akylly, olur ýaly bir nemede bizim öwrenýär. Durmuş biz şoň üçin eneden dogurluk. Durmuşdan öwrenmek üçin. Ýöne şu öwreniş dadymy dursak biz halk bolup çök gider. Ine 30 ýyllar bizim halkymyz durdy. Öwrenmeli zatlar. Ne bilimler alıp boldy. Ne içinde işler, hüner normal öwrenip boldy. Hiç zat ýok. Ine şu men bir vatandaşym bilen gürleşdim Türkmenistanyň içinde. O diýär Murada aýdyn halka diýär. Haçanla Çingiz Hanyň nökerleri owan galan Almana baranlar razvedkasy işleýär birinji. Şoladan bilýärler. Şu ýerde kitapxanalar barmy? Hawa. Eger kitapxanalar bar bolsa, onu hökman suratda 3000 adam bar bolsa 3 etse köpelin goşunlary. O ýa serkerden Çingiz Hanyň serkerdinden soýalar näçe? Bilimli adama karşı görüşmek gatgyndyr. Biz 3 etse bolmasak utulmazdy. Ine şu ýaly bilim bolmansa, jemgyýet düşünjeler bolmansa, bizi ağlamansat, bizi oýnamansat, bizi gorkulmansat. Hani sen bilimli adama bir diýip gör, ak maşinler bolmaly. Edil seni ýerine goýmaz. Gaýdyp sen köçe çykmaly ýaly eder. Ine şoň üçin men her wagt diýem, öwrenin. 50 ýaşyma, 60 ýaşyma inni boldy diýmän, kitap alyp kitap okan. Oka bilmeseňiz, ýa-ki öwrenmeň 3 tane ýoly bar. Birinji ýoly kitap okan. O ýerde fantaziýaň ösýär we ýa-ki düşünler giňiň ösýär. İkinji, okuman ýaltasan kinolar, videolar. Başga bir ýerde şo kitaby düşünüp bilýär. Üçüncü, voyage edip gör. Voyage diýmek ýurtlara aýlan, o ýerde gözüň bilen gör, öwren.
Yine 3 yol var. Men şu 3 yoldan geçtim. Gıynadan da. Sebebi bir yolla alıbilmedim beylikler yani. 3 yoldan geçmedim. Yine şu yani öğrenen adamlar. Biz egerde bilimli bolsak diktatura döremek, bu real idiotlar aramızda döremek ve derre üstüne ölüp rayarız. Sebebi biz aklımız yetmeli. Ediyen işlerimizde, hareketlerimizde şuңur seyretmeyene aklımız yetmeli. Men şoň üçin her wagt çağırýan şoň. DBT'ni izarlak gelýän adamlar, DBT kommentariýa ýazaýan adamlar üýtgeşikdir beýliklerden. Şoň üçin size köp taňyrýan. Men sizi saýlamak ýöne bizim pikirlerimizi paylaşan adam pikir edip başlıyor. Pikirleri güçlü ösüp başlıyor. Öňüm bizden hem öskünlüdür bolýan, bize bilimler verip başlıyor. Biz bilim ösýäs. Bizim çıkışlarımızda biz diňe size informasiýa berende ok. Soň siz kommentariýa ýazanlarda biz öwren, bize ösýäs, size ösýäs. Diýmek biz öwren öskün bolýar. Ine men şoňa berýän. Ýöne ekranyň önüne çykyş edip gyýyryp, ýa ekran ýapanda. Ine bizim maksadymız oldy. Bizim maksadymız düýplü özgürlükler. Hem kellede, hem hereketde, hem durmuşda. Düýplü bir fundamental özgürlükler. Şoň üçin Gollan DBT'ni Türkmen halky DBT kanalyna ýazylyň. Bizim videolarymyzy paýlaň. 15-nji ýanwardaky videolar çykdy, audiolar çykdy, paýlaşyň. Imodan niden paýlaşyp bilseňiz, gaýrat edin. Söwüşe goşulyň sizem. Informasiýon taýdan siz goşulyň. Ine Türkiýede adamlar çykmaly, ine aýdyn diýip aýdýar. Biz esas Türkmenistanyň içindäki adamlaryň üstünden işleýär. Bizim berýän materiallarymyz diňe Türkmenistanyň içindäki adamlar üçin. Käme wagt Türkmenistanyň daşyndaky adamlar diňgelen ok. Käbiler ýazýar. Mara biz olatlar bilýärdik. Mümkin siz bilýärdiňiz. Dogrudur. Biz gaýtalap durandyk. Ýöne Türkmenistanyň içinde gynansak da şulowan adamlar bulowadak bolýan zatlar bilen oga. Daşyndaky zatlar boýunça gurrun ne demek? Olar näme görýär? Türkmenistanyň watan programmada ýaşlyk diýdi, hawa diýdi, eýleki programmalar gazetlarda diňe şu burada başga zat görýän oga. Ine şoň üçin biz ola düşündirmeli, çeýnep bermeli. Timur, şunun bilen biz efirimizde bu toraly sizin bizim halkymyza berjek maslahatyňyz bolsa, aýdyp bilersiňiz ýa arzularyňyz bolsa diýip bilersiňiz. Bizi Türkmenistan halkym. Hemmägeden haýyş. Şu haram rejimi ýeňmek üçin, şu haram hereketleri ýeňmek üçin, öz çağlarymyz üçin, öz watanymyz üçin, öz geleceğimiz üçin birlikde birimize iýe çykyp, birini goldap, diňe birleşip herekete geçeliň. Şu 15-nji ýanwarda şu haram rejimi düýünden kökünden ýok ediliň. Sag bolun. Sag bolun. Hormatly watandaşlar, ýadyňyzdan çykarmaň. 15-nji ýanwarda ýene bir aýdyp geçen ýöne aýratyn vilayetler boýunça videolar bolar. 15-nji ýanwarda Daşow vilayeti, Daşdan başlady. Demirgalykdan Daşow vilayeti Malýa diýen posta var ya, ruhu belirtmek, Daşow'un yanına ruhu belirtmek posta varıp yol açmalı. Näme diýmeli, näme diýmeli, näme soralar jogap bermeli, näme soramaly postlardan, pastaboylardan men çykyşymda edil her vilayet üçin aýratyn düşünürüm. Oňdaşyndan ýöýtülüşdiren listovkalar bolar. Oňdaşyndan ýöýtülüşdiren audiolar bolar. Mar vilayet, soň Lewap vilayeti. Lewap vilayeti täze dünýä bazarının agdyna baryp, ýanyna baryp, saat 10-na 15 ýanwarda şöyle üýüşüp, edil ýanyna post bardyr. Şo ýere ýa ýörep, ýa maşyny baryp, şo postu açmaly. Düşündirmeli pastaboylary, Türkmenistanda koronavirus ýok diýip prezidentiň karary bar. Ikinji, egerde koronavirus bolmasa Türkmenistanda karantinam ýok diýdi. Türkmenistanda karantin bolmasa, koronavirus bolmasa, ýollary ýapmana hakyňyz ýok. Siz bizden pul almak üçin ýollary ýapýaňyz. Siz parafor diýip ýollary açyň diýip aýdýaňyz. Egerde şolar ýok, siz Alya Berdimuhammedow ine bize görkezme berdi, şunu saklap durun diýse, video suratlarynda
bütün dünya yaradan bile diýen. Düşündürün şoňa, şuraya velayetden ardynak ýolları yapmak hakynda diňe prezidentin kararı bolmaly. Dil görkezmesi ýören o. Bir kanun. Diňe ýa karar bolmaly. Karar bir kanun bolsa da karar hökmünde bolmaly. Ýa dil görkezme hökmünde bolmaly diýip düşündürün şoňa. O zaman ýene bir zat düşündürün. Konstitusiýaň, Türkmenistan konstitusiýasynyň esasında Türkmenistan'da en yukarı derecedeki organ Türkmen halkıdır. Biz sizi häzir Türkmen halkı bolup işten boşadyp bilýär. Gerek bolsa Türkmenistan'ın prezidentini biz en Türkmenistan'da konstitusiýaň esasında ýa esasy dokumentin esasında konstitusiýonly organ bolan soň halk bolup karar çıkarıp bilýär. Berdimuhammedow işten boş diýip. Biz şonan gerek bolsa aýdyp bilýär. Şoň üçin bir kanşulugy betedin, ýollar açyň diýip aýtmaly. Indi Mar velayeti boýunça biz toçkolary täzeden aýdap, ýürüte çykyşma terden Mar velayeti boýunça aýratyn çykyş ederler. Aşgabat, Ahal velayeti bu tarafa, Daşawut tarafa gidenizde Ruhu Berentlik postu vardır. Edil Aşgabatdan çıkan yerinde. Ol Ruhu Berentlik, Ahal velayetiň Ruhu Berentliği, ýa-ni Daşawutyň der. Şo ýere ona barın. Şo ýerde ýolları açın. Başka tarafı, Mar tarafı gidenizde Gäwürs etrawynyň, ýa Gäwürs postu vardır. Ol Änewden geçen yerinde Gäwürs postu vardır. Şoňa baryp ýollar açın. Bu tarafa, Balkan tarafa gitmek hiç manisi yok. Sebebi Berdimuhammedow öz garnaşlary üçin, öz ýa tohum üçin Babarap, Göktepe, Beherden çel ýollar açyk. Ýollar hemmeleri yapık değil. Ýollar Berdimuhammedow maşgalatyna yapık değil. Diňe Türkmen halkyna yapık. Şoň üçin Türkmen halky çıkıp ýollar açmaly. Türkmenistan'a en ýokarky organ kim ve nähili işläp bilýär? Türkmen halky. Görkezin şo Berdimuhammedow. Ondan sizden gorkor durara aňarda dursun. Siz tant etdiýseňizden böküp tant eder. Ondan siz. Şo ýa bolmalam şo. Indi Balkan velayeti 15 ýanwarda 6-njy gün saat 10-da şäher hekiminiň öňüne barmaly. Şo ýere baryp siz velayet hekimini çağırın şo ýa gelsin diýip. Ya polisler ýerleri, hekimler, şäher hekimi aýdyň velayet hekimini getirin, özüňem ýanyňyzda durun diýip. Şolar getirmedek ýerimize gaýtmak, palat goýup oturur diýip. Gelenine aýdyň hekime, siz Türkmenistanyň prezidentiniň yerindäki vekili. Siz biz häzir bir zat diýsek, göni prezidenta jaň edip, oň bilen maslahatlaşyp karar çykaryp bilýär. Siz şoň kömekçisi yerindäki. Bizim sizden talep edýän zadymyz, bize iş yerleri berin. Biz aç, pulumuz ýok, öýümizde naharlarymyz ýok, maşgalamyzy saklap bilemdik. Eger şuny 24 saatyň içinde unup bilmeýän bolsaňyz, onu siz maşgala başy 4 000 manat sosial maddi kömek hökmünde berin. Şuraya dünýäň krizisi bolanda Türkmenistan ýykylan wagty hökümetden bize kömek berin diýip talap edin. Sebebi Türkmenistan'da pul var. Inanın günne giyice iş günleri Berdimuhammedow Serdar cinayetçi, ikinci cinayetçi. Giyice şoň görkezmesi boýunça MHM işgärler gelip Merkez Bank'tan $2 milyon alıp gidiyorlar. Şonu gidip ýa-ni nemeler bilen valutçylaryň arasynda paýlap şonu 50 tenge goýup valutan satdyrýarlar. Şo pullaryň ýene gelip 3,5-dan ýyzyna goýýarlar. Bular her giyice 33 milyon manat kazanýarlar. Oğurlap ýatyrlar. Anam çip size 24 saatte bermesin. Olar 24 saatte 33 milyon arasında Merkez Bank'tan oğurlap ýatyrlar. Merkez Bank'y bular oýunjaga döndürdüler. Hemme döwletiň banklarynyň gyzyllar zatlar ýygnadylar Merkez Bank'ta. Şo güni ahranan çalıştylar. Daşyndan konvoy geldi. Hemme gyzyllary, kümüşleri ýygnap süpürüp gitdi. Samolyot Dubaýa çykardylar. Berdimuhammedow görkezmesi. Han Berdimuhammedowdan
Seni görkezmesini Alman çıkarıp görani. MHM bol sen kim bolay? Ettirme. Ediyene. Ana hemşe Türkmen halkına gezek kalanına bolonu. O bizim bağlıklarımız, o bizim tebiği bağlıklarımız satıp şol tebiğattaki yatan gağlarımızı doğulara geçirýärler-de bizden oğurlak gibi otýarlar. Näçe bereli? Näçe biz öz jüýümizde elini sokturup prezidente her adamın jüýüsinden pullary oğurlady. Näme hakkı var? Ol jinayetçi, ol tüýküp durýar halkyna. Inni biz Türkmen halky bolup görkezler şoňa. Türkmen halkynyň kimdigi, konstitusiýaň esasynda iň ýokarky organyň kimdigini biz görkezelik. Sebäbi konstitusiýaň esasynda iň ýokarky organ diýip başynda konstitusiýaň ýazylandyr. Türkmenistanyň halky diýip. Türkmenistanyň halkynyň aşagynda konstitusiýa, onuň içinde prezident bir wezipe, meclisin ýolbaşçy ikinji wezipe. Türkmenistan kabinet ministriniň wezipe ýolbaşçy üçüncü wezipe. Olar bir wezipeli wagtlaýynça alınan adamlar. Ýöne konstitusiýaň esasynda biz halk ömürlük, biz halk iň ýokarky organy ömürlük biz. Näçe biz wezipe saýlanan adama bütün baýlyklarymyzy ogurladyp, bizi gynap, ýolary ýaptyryp, kezzapçylyk etdirip, her wagt maşinalarına reklama, maşynyň reklamasyny edip, ýa-ni video düşüp, aýlanyp, onan watan programasyna Türkmenistanyň ösüşi, ine milli arkada, bul sizden pul ogurlap, daşyrypdan ýürütilýän özüne maşina alyp, özüne reklama edýär diýip näçe görkezýärler? Bu ýalan bir biperwaçylyk bolmaly. Bu ýaly bir halka bir gaýrat görkezmek bolmaly. Onu biz şudiýär. Sebäbi biz Türkmen halky ünsürmedik. Şu ýagy içinden dören, şu ýagy içimizde akamızda urup duranny. Biz şo daşyna gidip, daşyny adamlar bilen ölüşüp, vuruşup, ölüp şo ýerde gidişip ýatýar. Biz içinde turist bolup kaldyk. Bir vilayetden başka vilayete gidibilemdik, viza ýok. Ýollar ýok. O viza diýenem koronavirus diýip, ýa-ni attestadyny getir, spravkaňy getir. Ýürütilişdiren komissiýa barmyş her vilayetde. Sen başka vilayete gidip bilýän, gidip bilmeýän. O viza boldy. Doğru düşünün. Türkmenistan'ın içinde bir vilayetten beylik vilayete gidecek olsan indi viza almalı. O vizanı adam şok komisyon çözüldü. Aklını nerede o? Hükümet işlerler. Berdimuhamedova kesed. 11 zat yer yalda kesen adamı qaytyp jilet edip ýa-ni balina salmaly. Ýöne hökümetdäki işleýänler. Sizin kelleňiz gitdimi? Türkmenistanyň daşyndakylar turist bolanyny boyun alan oklar. Olar turist iş, migrant turistleri. Inni olar öýüne barman başga döwletlere, ýa-ni Polşa, Katara gidip o ýerde öz tinini satyp, ýa-ni işläp pul kazanýarlar. Ona mene Türkmenistany ýerip, Türkmenistanyň içindäki turistlere ýerýär. Bir turist bolýar. Vatandaşlar. Onanyň Berdimuhamedow her çykyşymyzdan gorkýar. Berdimuhamedow DVT diýsen kaşmar. 15 ýanwar diýsen ýatyp bilen ok. Dün görensiňiz. Zordan otýar. Entek 4 ýanwar şu gün internetleri ýapyp halkdan gorkup gizlenip başlady. Baran ýerine halk çykarman. Diňe ojoklar barlap, näçe gaz skvajinalardan näçe gaz çykýar, şoluň köpelini gaýrat edin. Men ogurlap ýetişeýin, men 15 ýylyny aýyrjak bolsalar, men 5 ýyl ogurlap ýetişeýin diýip bular ýa kysgaýdy. Ine Berdimuhamedow. Ine de Türkmen halky. Şoň üçin inni atlanyň boldy. Oturup ay men ýek özüm başarjak zadym ýok, o ýadymdan çykamam. Ýek adamyň başarjak zadyny dünýäde başarjak adam ýok. Sen Elon Musk. Ýek özü eden zady. Ya aktivistler sevdim. Ýek özü ol edýän zatlaryny sevdim. Şoň üçin ol atmosfera aýryl. Şunun bilen biz efirimizi oturýar. Bizi dinleýänimiz üçin, bizi gowlaýanyňyz üçin, bizi hormat goýanyňyz üçin, biziň bilen maslahatlaşyp, bizi tanqid edýänimiz üçin, bizi ösdürýänimiz üçin hemmäňize. Sağ olun hormatly vatandaşlar.